ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Agah bolun. Elbette Allah tebarek ve Taala'nın dostlarına korku yoktur. Kaygı ve gam da yoktur. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ol toğra adamlardır ki Hudaýa we kıyamata iman getiripdiler we dünyada batakwa bolup perhizkar bolupdylar. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Şolar üçün dünyada we ahiretde buşluk we beşaret bardır. Hudaýyň şolaryň hakynda eden wa'desi be hiç wajh taghyir we tebdil bolmaz. Şudur ulu baxt we ulu saadat. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. وثاني şolaryň aýtýan kepleri gamgin etmesin. Tahqiq galip bolmak we kuwwat hemmesi Hudaý üçindir. Allah tebarek ve Taala eşitýän we bilýändir. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Agah bolun tahqiq asmanlardaki we yerdäki zatlar, ferişteler we adamlar we başga mewjudatlar hemmesi Hudaýyň milki we mahluqydyrlar. O Hudaýy goýup Hudadan gaýryny çagyryp Hudadan gaýryga ibadet etýän adamlar haqiqatda şeriklere taby bolýan däldirler. Olar hiç zada taby däldirler, meger özleriniň gumanyna taby bolýarlar. Olar hiç zat däldirler, meger yalançydyrlar. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Allah tebarek ve Taala ol tordatdır ki sizin üçün giyeceğini vücuda getirdi. Ta siz giyecede aram alsın deyip. Ve günnizi vücuda getirdi. Roşan o yağtı edip elbette zatlarda nişanalar ve alametler bardır. Hakkı eşitýän cemaatlara. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. Kafirler aýdyrlar, Allah tebarek ve Taala özü üçün ferzent tutundy dip. Allah tebarek ve Taala özü üçün ogul-gyz bolmakdan pak we munezzehdir. Allah tebarek ve Taala hemme zatdan gani we biniyazdır. Ogul-gyza ihtiýaجy ýokdur. Tamamy asmanlardaky we yerdäki zatlar Hudaýyň milki we mahluqydyr. Sizin üçün hiç bir delil we hujjat ýokdur. Şu batyl aýtýan kefiňizde aya bilmeýän zadyňyzy Hudaýa nisbet berýäňizmi? قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Sen aýt, tahqiq ol tor adamlary ki Hudaýa yalan we batyl sözlerini nisbet berýärdiler, olar nejat tapmadylar we maksatlaryna ýetmediler. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Olar dünyada bir az peýda görürler. Dünýäň metagy nihayetde azdır we tezlikde fanidir.
ondan soň olaryň gaýdyp geljek ýeri menden ýaňadyr. Ondan soň şolara nihaýetde güýçli azapny dadyran kafir bolmaklary sebäpli.